Berdimuhamedow ABC-da bolan harasat zerarly Baýdene gynanç bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Baýdene ýurdun Kentucky ştatyna bolup geçen köp sany şikayet etmelere we ýetkilere getiren güýçli harasat zerarly gynanç hatyny berdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet Habarlar agentligi 14-nji dekabrda maglumat berdi. ABC-nyň Kentucky ştatyna 10-njy dekabrda onlarça adamyň ölümine we agyr ýetkilere getiren harasat boldy. Amerikanyň sesiniň sýşini bugün beren habaryna görä 11-nji dekabra geçirilýän gece Kentucky ştatyna turan güýçli harasatda şu wagda çenli adından 88 adam öldü. Sýşini bugün ýerdine çenli ştatyň çägini 24 binden gowrak ýaşaýyş jaýyny we iş yerlerine elektrik üpçünçülüğü henizem gaýtadan ýola goýulmady. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda gurban bolanlaryň maşgalalarına, dogan garandaşlaryna hem de ýakynlaryna Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan çuňur gynançyny we medet beriji sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky arzuwlaryny aýtdy diýip resmi habarda aýdylýar. Türkmenistanyň döwlet habar terişçileri prezidentiň daşary ýurtlarda bolup geçen TV harasatlar, adam ýetkilerini getirýän weýrançylyklar zerarly daşary ýurt döwlet baş tutanlaryny berýän gynanç hatlary barada ýygyderli habar berýär. Ýöne resmi medeniýet ýurt içinde bolup geçen TV betbaatçylyklar barada prezidentiň öz ýylatyny bildirýän gynançy barada habar bermeýär. Ýatlasak geçen ýylyň aprelinde Türkmenistanyň günnogor sebitlerini adam ýetkilerini getiren güýçli harasat boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary sebitde turan harasat zerarly adından 35 adamyň aradan çykanlygyny habar berdi. Ençeme durmuş desgalary, ekrançylyk ýerleri hatardan çykdy. Sevitin käbir kunjuklarına elektrik üpçünçülüğü aradan bir näçe hepde geçenden soňra bölükleýin gaýtadan ýola goýuldy. Ýöne döwlet mediýasy TV harasat we onuň ýol açan helakçyligi barada asla habar bermedi. Galibertede Türkmen hökümeti bolup geçen TV betbaatçylyk zerarly öz ýylatyny açaçan resmi gynanç bildirmedi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti soňky bir aýdan matbuatynda dowamyna tasirliýyny ikinji gezek Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Baýdene arasynda alşylýan gynanç ýa-da minnetdarlyk hatlary barada habar berýär. Munun ozal 17-nji noýabrda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezident Berdimuhamedow prezident Baýdenyň ýeberen minnetdarlyk haty barada habar berdi. Baýden özüniň Berdimuhamedow ýeberen hatyna Türkmenistanyň Awganystanyň raýatlary çykarmakda beren ýardymyna sag bol aýtdy. Ýatlasak awgustyň ortalaryna Taliban goňşy Awganystanyň häkimiýeti ele geçirip ABC ýolbaşçylygyna halkara harby güýçler Awganystanyň goşun çekýän mahaly Günbatar ýurtlary şol sanly ABC Awganystanyň öz adamlaryny evakuasiýa etmek işlerini güýçlendirdi. Türkmenistan Awganystanyň amala asyrylýan halkara evakuasiýa işlerini öz howa giňişligini hödürlemek arkaly ýardym etdi. Joe Baýden Berdimuhamedow ýeberen hatyna Türkmenistanyň üstaşary uçurlary ýangys guýulmagyna we ýolagçylaryň barmaly ýerlerine äkidilmegine berilen ýardymlar üçin minnetdarlyk bildirdi. Türkmen medeniýeti dünýäniň iň bir demokratik ýurtlarynyň biri bolan ABC-nyň demokrat prezidenti Joe Baýden bilen dünýäniň iň awtoritar ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň awtokrat hasaplanýan prezidenti Berdimuhamedowyň arasynda hat diplomatiýasy barada habar berýän mahaly Türkmenistan geçen hepde ABC administrasiýasynyň ýolbaşçylygyna geçirilen demokratiýa sammitine çağırylmady. Global sammite dünýäniň 100den gowrak ýurdunyň wekili çağıryldy. Baýden pandemiýa sebäpli video aragatnaşyk arkaly geçirilen demokratiýa sammitiniň açylyşyna sözläp tutuş dünýäde demokratiýanyň ýygy tesýänligini duýdurdy. Aktan bu sammiti dünýäde awtoritarçylygy, korrupsiýa we insan hukuklarynyň kemsedilmegine garşy ABC we onuň ugurdaş ýaranlarynyň hyzmatdaşlyk etmek üçin mümkinçilik hökmüni öňe sürdi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda insan hukuklaryny depelemekde, siýasy azatlyklary we raýat azatlyklaryny şol sanly töz we medeniýet azatlygyny ýeti çäklendirmekde berk tanqid edýärler. Farap etrafında Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri yerli mekdepde bolan ýangyn barada maglumat ýaýradýan çeşmeleri gözleýärler. Garaşsyz habar beriş serişdelerinde Farap şäherindäki 1-nji mekdepde ýangynyň bolandygy barada habar berilenden soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri telefonlara VPN programmalaryny gurnap berýän ustalara garşy we şeýle programmalary ulanýanlara anyklamak boýunça reýdleri geçirýärler. Habarçymyzyň maglumatyna görä 14-nji dekabrda Farap etrafında
internet bağlanşygy kesildi. Bu aralykda odalan mekdebiň okuwçylary Farabyň beýleki orta mekdeplerine iwerilip başlandy. Ýangynyndan soň Farap etrawynyň bilim bölüminiň başlygy we etrap häkiminiň jemaat hyzmatlary boýunça ornwatary işinden boşadyldy. Katelne ýagny ýyladyş üçin bu gadanlarynyň yerleşýän otagyna gözegçilik edýän işgärlere garşy jenaýat işi gozuldy. Lewap welaýatyna habarçylarymyz öz çeşmelerine salgylanyp, ýanynyň bolan ýerinde düşürilen videonyň kim tarapyndan ýaýradylandygyny anyklamak üçin Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň Aşgabatdan Farap şäherine gelendigini habar berýärler. Aşgabatdan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir näçe işgäri geldi. Çarşamba günü 14-nji dekabrda VPN ulanýanlara we bu programmalary telefonlara gurnap berýänlere garşy reýd geçirildi. Olar bir näçe adamy anyklamak we tutsak etmegi başardylar. Olaryň köpüsi henidem tutsaklykda saklanýar. Adamlardan VPN-i haýsy maksat bilen ulanýandyklaryny we odalan mekdebiň videosunu ýaýradyp ýaýratmandyklaryny soraýarlar diýip Adatlyň Farabyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmesi aýtdy. Ýatlasak Farap şäheriniň Kaspiskaya köçesinde ýerleşen 1-nji orta mekdepdäki ýangyn 11-nji dekabrda ýary giýje boldy. Habarçymyz ýanganyň 4 saat geçen soň 12-nji dekabrda ýerden söndürilendigini 13-nji dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä wakada ýangyn söndürjilerden biri yaralandy. Adatlyň çeşmesi ýanynyň mekdebiň katelnesinde gadyň sızmagy netijesinde başlanandygyny aýtdy. Adatlyň Lewapdaky habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp 14-nji dekabrda VPN ulanýanlaryna garşy reýd geçirilen wagtynda Farap etrawynda bir günläp internet ara bağlanşygynyň kesilendigini hem habar berdi. Şol güni internet ara bağlanşygynyň bökdünçlikler Türkmenistan da ýüze çykdy. İnternet ara bağlanşygy dikeldilerden soň VPN programmalarynyň köpüsi işlemegini besetdi. Farapda günki ýagdaýdan ýagny 14-nji dekabrda geçirilen reýdlerden soň adamlar VPN-i birikmekden gorkýarlar. Türkmenistanda VPN programmalarynyň köpüsi işlemeýär diýip habarçymyz Türkmenistandly ýaşaýjynyň sözüni titirledi. Bu aralykda Adatlyň Farapdaky çeşmesiniň sözlerine görä odalan mekdebiň okuwçylary wagtlaýynça beýleki şäher mekdeplerine paýlanýar. Ýanyň zerarly weýran bolan mekdebiň okuwçylary wagtlaýynça 2-nji we 3-nji mekdeplerde okarlar. 1-nji mekdebiň näçe wagtda gaýtadan dikeldiljekdigi entek belli däl. Hatda ol ýerde henüz awatlaýyş işlerine de girişilmedi. Häkimetler binany çalt bejermeň ýerine ýanynyň videosunu sosial ulgamda ýaýradyp biljekleri tutmak bilen meşgullanýar diýip kanun goraýjy edaradaky çeşmämiz aýtdy. Mundan odol Adatlyň habarçylary ýanynyň netijesinde mekdebiň üçeginiň dolu ýanandygyny we köp sınıf otoglaryna zeper ýetendigini habar berdiler. Adatlyň Farap etrawynyň administrasiýasyna jaň etmek synanşyklary şowsuz boldy. Ýöne çeşmämiziň habar bermegine görä bu waka bilen baglanşykly Farap etrawynyň bilim bölüminiň başlygy we etrap häkiminiň jemaat hyzmatlary boýunça ornwatary işinden boşadyldy. Mundan başga da ýanynyň dören ýeriniň ýyladyş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagynyň 2 gözegçisine garşy geleňsizlik boýunça jenaýat işi gozuldy. Olaryň ikisi hem tutsaklykda saklanýar. Farabyň mekdebinde dören ýanyň barada ilkinji bolup Türkiýedäki türkmen migrantlary habar berdiler. Olar sosial ulgamlarda Farap şäherindäki 1-nji orta mekdebiň binasydy aýdylýan jaýyň ot alýandygyny görkezýän videonu çap etdiler. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri ýurtda bolup geçýän betbagçylyklar we tebii hadisalar barada habar bermeýärler. Öz giňişliginde koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän Türkmenistan çap bolan täze halkara hatabatynda epidemiýa taýýarlyk derejesi boýunça Merkezi Aziýada ýurtlarynyň arasynda 4-nji orny eýledi. Emma Türkmenistan alan görkezjileri boýunça sebitdäki oňşularyndan tapawutlykda sanawyň soňunyň goly ýerleşýär we region boýunça diňe Täjikstandan öňe çykýar. Epidemiýa taýýarlygynyň halkara reytinginde Merkezi Aziýada ýurtlarynyň arasynda Gazaqstan 55-nji, Kyrgyzstan 68-nji, Özbekistan 82-nji, Türkmenistan 119-njy we Täjikistan 140-njy ýerde ýerleşýär. 2021-nji ýylyň global saglyk howpsuzlygy indeksi 195 ýurdun epidemiýa we pandemiýalara taýýarlyk ukybyny ölçýär. Ýurtlaryň taýýarlyk derejesine berilen baha 6 kategoriýadaky ballara esaslanýar. Keseliň öňüni almak ýagny mikroorganizmlere gözegçilik etmek, ýüze çykarmak, jogap bermek ýagny adatdan daşary ýagdaýlara taýin bolmak, saglyk hyzmatlarynyň şertleri ýagny hastaxanalara
ýurtlaryň we işgärleriň iş ukybynyň hili kanunçylyk ýagny halkara şertnamalaryna gatnaşmak we töwekkülçilikler. Reytingiň 119-njy teterinde duran Türkmenistan häzirki wagtda dünýäde öz çäginde COVID-19-yň ýokdugyny eglan edýän tas ýeketäk ady däl döwletdir. Şol bir wagtyň özünde de ýurtda pandemiýa başlaly bäri respirator keselleriň we ölümüň görülüp eşidilmedik derejede ýaýramagy dowam edýär. Ýurdun ýolbaşçylary epidemiologiki problemany resmi taýdan ikrar etmeýärler. Ýöne çäklendirmeleri girizmegini hem güýçlendirmegini dowam etdirýärler. Ýurtda ýygyderli uçar gatnawy ýok. Halkara uçuşlar yatırıldı içerke hova gatnawy we demir ýol gatnawy çäkli görnüşde hereket edýär. Sowda obýektleri, gündelik durmuş hyzmatlary we güýmenje pudagy ýapyk durýar, toýlar hem ýaz çäreleri gadagan edilýär. Ilatyň maska dakynmagyna gözükçülük güýçlendirilýär we ilatdan koronawirusa garşy hökmany vaksinasiýa talap edilýär. Bu harlykda Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşmelere görä ýurtda koronawirusyň ýokuşmagy boýunça statistika ýöredilýär. Çeşmäniň 14-nji oktýabrda beren maglumatlaryna görä 2020-nji ýylda pandemiýa başlaly bäri Türkmenistanda koronawirusdan 25 000-den gowrak adam ýogulypdyr. Şu ýyl Tomsun aýagynda we güýdüň başynda COVID-19 bilen kesellenleriň sany Türkmenistanda görülüp eşidilmedik derejede köpeldi. Azatlygyň çeşmelerine görä köpüsünde delta varianty tapyldy. Dekabr aýynyň başynda bütün dünýä Taýýarlyk Guramasy ýurdun häkimetlerini COVID-19-y ýüze çykarmak boýunça tagallalary güýçlendirmäge çağırdy we şunyň bilen Türkmenistanyň öz çäginde koronawirusyň ýokdugy barada aýdanlaryny ýene bir gedek soragatsyna aldy. Bütün dünýä Taýýarlyk Guramasynyň köp ugurly bilermenler topary global pandemiýa bilen bagly adatdan daşary ýagdaý sebäpli Türkmenistanyň saglyk ulgamynyň taýanlygyny güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistana bir hepdelik sapar etdi. Missiýa COVID-19-y ýüze çykarmak üçin tagallalary güýçlendirmek zerurlygyny belläp, hadisalar barada wagtynda habar bermegiň hökmanydygyny aýtdy. Bütün dünýä Taýýarlyk Guramasynyň Ýewropada adatdan daşary ýagdaýlar boýunça sebetleýän direktory bu missiýa ýolbaşçylyk eden doktor Dorit Nitsan ýagdaýa jogap bermek üçin jemgyýetiň gatnaşmagyny talap edýänligini we açaçanlyga esaslanýanlygyny belledi. Bütün dünýä Taýýarlyk Guramasynyň wekilleri Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň koronawirusyň ýokdugy baradaky aýdanlaryny mundan öň hem soragastyna alypdy we COVID-19 hadisalaryny anyklamak maksatly garaşsyz deriňewler üçin nuskalaryň halkara barlykhanalarına iýerilmegini birnäçe gedek talap edipdi. 2021-nji ýyl boýunça global saglyk howpsuzlyk indeksiniň ýakynda çap bolan global reytingi ýurtlaryň gelecekdäki epidemiýa we pandemiýa howplaryna şol sanda COVID-19-dan has weýrançylykly howplara taýyn däldigini görkezýär. Hatawatda köp ýurt COVID-19-a garşy göreşmek ukybyny çalt östürip bilse-de gelecekdäki epidemiýa howplaryna garşy durmagy taýyn däl diýilýär. Reytinge göre köp ýurt şol sanda ýokary girdejili ýurtlar epidemiýa taýynlygyny ýokarlandyrmak üçin ýeterlik maýa goýmandyr. Bu nukda nazardan dünýä derejesindäki saglyk ýagdaýyna umuman negativ baha berilýär. Reytinge göre dünýä derejesinde epidemiýalara garşy durmak taýýarlygy boýunça iň üstünlikli ýurtlaryň onlugyna Birleşen Ştatlar, Awstraliýa, Finlandiýa, Kanada, Taýland, Sloveniýa, Beýik Britaniýa, Germaniýa, Günorta Koreýa we Şwetsiýa girýär. Sanaga göre iň gowşak ýurtlaryň onlugyna Yemen, Demirgazyk Koreýa, Siriýa, Ekwatorial Gwineýa, Nauru, Merkezi Afrika Respublikasy, Tuvalu, Niue adasy, Venezuela we Günorta Sudan girýär. 15-nji dekabrda 100-den gowrak telekeçi we alyjy Mary welaýatynyň Baýramaly etrawynyň merkezi bazarynyň öňüne ýygnandy. Polisiýa bazaryň açylmagyny umyd edip bu ýere üşen adamlaryň tas ählisine pul jerimesini ýazdy. Jerimäni töläp gaýtadan bazara üşen telekeçileri resmi edaralaryň wekilleri köşüşdirmäge çalışdy. Ýöne bazar gaýtadan açylmady. Bu wakanyň jikmejikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Ýatlasak Türkmenistan koronavirusun ýaýramagyna garşy girdilen karantin çäklendirmeleriniň çäginde bazarlar, ilata hyzmat ediş nokatlary we güýmenje merkezleri şu ýylyň tomuz paslynyň soňky aýynda ýapylypdy. Bu waka ýurtda virus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň köpelen mahalyna gabat gelipdi. Habarçymyzyň sözlerine görä 15-nji dekabrda Baýramalynyň merkezi bazaryna satyjylar we aljylar üýşüp başlady. Şonda bazaryň daş töwereği öňkü ýaly ýapyk bolsa-da, polisiýa
Polisiýa işgärleri telekeçileri we aljylary awtobuslara mündürmäge başlady. Adamlar näme bolýandygyny düşünmediler. Sebäbi adamlar satmak üçin ýanlary bilen ähli haritlaryny alyp gelipdiler. Polisiýa adamlary bir näçe gedek awtobuslara ýükläp polisiýa merkezine alyp gitdi. Emma bazara gelýän adamlar her 5-10 minutdan köpelip duran soň tutulan adamlary bir wada 3 awtobusa mündürip başladylar. Bazara gelýän adamlar barha köpelip durdu diýip efirde atlandyrylmasalygyny soran waka şaýat bolan telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä polisiýa merkezine eltilen telekeçileriň we aljylaryň her biri 50 manat jerime tölemeli boldy. Polisiýa jerimäniň sebäplerini olaryň 2 metr aralygy saklaman köpçülik bolup üýşüp durandygy bilen düşündirdi. Jerime töledilen adamlar ýene ýygyna gelip badaryň goýunda üýşmäne başlady. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu adamlaryň sany sanardan kende. Şonda Baýramaly etrap häkimliginiň, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we polisiýanyň wekilleri gelip adamlardan badaryň arka ýüzünde gurulan täze 4 gatly jaýyň öňünde üýşmegi soradylar. Özüni häkimligiň işgäri diýip tanadan bir adam, adamlar siziň bolşuňyz nähile, edil maliýaly gepezady düşüneňiz okmy? Eger badar açyljak bolsa öňünden size habar berilerdi. Bizi tutuş dünýä masara etdiňiz diýdi. Sowuk howada kösönüp gelen we üstesine de 50 manat jerime tölen adamlar gaharlandy. Olaryň käbiri biz etrap häkimligine baranmyzda badary 1-nji noýabrda açmagy wada berdiňiz. Soňra da 15-nji dekabrda açjak diýdiňiz. Dekabrın 15-i yetip geldi. Şonuň üçin biz hem badara geldik. Biz bu ýere hojalygymyzy eklemäne geldik. Ogurluk ýa dilekçilik etmäne gelmedik diýdi. Hani beren wadaňyz diýip başda duran adamlardan soňunda durana çenli gıýgyrmaga başlady. Häkimligiň işgäri bu ýerini taşlap gitmeli boldy diýip telekeçi aýtdy. Habarçymyz badaryň gaýtadan açylmajakdygyny düşünen adamlaryň bir näçe wagt geçen soň öýlerine gidendigini hem belledi. Azatlyk bu waka barada Baýramaly etrap häkimliginden, polisiýa müdürlüginden we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň vilayetdaky edarasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýeketäk gadan çeşmesinden kesilendigini aýdýan telekeçiler badarlaryň gaýtadan açylmagyny sorap ençeme gedek häkimiýetlere ýüz tutdular. 21-nji oktýabrda Baýramaly etrafyndaky Merkezi Bazaryň 100den gowrak söwdegäri etrap häkimliginiň öňünde üýşüp resmilerden badaryň gaýtadan açylmagyny talap etdi. Şonda häkimligiň resmileri badaryň ilatyň saglygyny goramak üçin ýapylandygyny aýdyp, satyjylara onu bir hepdeden açmagy wada berdiler. Ýöne badarlar noýabrda da gaýtadan açylman soň käbir telekeçiler öz haritlaryny badarlaryň goloy goltumundaky köçelerde we hojalyk jaýlarynyň howlularynda satyp başladylar. Galy bersede Türkmenistanda ähli badarlaryň söwda merkezleriň 2021-nji ýylyň 15-nji dekabryndan başlap dogly işledilmeginiň ýoly goýuljakdygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu barada ýurdun senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Aşgabat şäheri we Ahal welaýaty boýunça bölüminiň öz agdalaryna iýberendigi aýdylýan hatda bellenildi. Garşy Türkmen News neşri bu hatyň nusxasydy aýdylýan resmi namany 15-nji noýabrda çap etdi. Pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistanda COVID-19-yň hasaby alınmandygyny tekrarlayan Türkmen häkimiýetleri ýurtda girdilýän karantin çäklendirmeleri we olaryň möhleti barada beýanat bilen çykyş etmeýärler. Şeýle-de bu çäklendirmeleriň ilata ýetirýän täsirleri, şol sanda näçe adamyň gadançsyz galmagyna getirendigi barada hem hiç zat aýdylmaýar. Ýöne Azatlyň habarçylary çäklendirmeler sebäpli gadançsyz galan müňlerçe raýata döwlet tarapyndan maddi goldaw berilmeýändigini, şeýle-de işi togtadylan badarlardaky söwdegärlere 3 aý bäri salgyt tölegleriniň hem de kredit tölegleriniň adatdaky ýaly töledilýändigini habar berdiler.